42-nji jelese dersi Süneni Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillah Allah Teala'nın fazla ihsanından dersimiz bardy. Kyýamatyň ýagdaýlaryndan Pygamber Huda aleýhissalamyň Howzy Köwseriň hakynda aýdan gürrüňleri. Kuranda-da okaýas, Inna a'taýnakel Köwser. Eý Resul Huda, biz saňa Köwseri berdik. Howzy Köwser. Pygamber Huda aleýhissalam şoň bir geň-geň ýagdaýlaryny aýdypdyr. Hadysda gelýär, Pygamber aýdypdyr ki, Inna li kulli nebiýin hawzan. Her bir pygambaryň bir howzy bar diýýär. Ýani her pygambaryň şu ummatyna içirmeden çürim, gandarmadan çürim, şoň bir has bir sypatly howuz şo. Şoň içindäki suwuň süýjüliginiň näme eseri barlygyny hakynda Pygamber sallam aýdypdyr. We şunda aýdypdyr ki, inne li kulli nebiýin hawzan, her bir pygambaryň bir däne howzy bar, we ennehum ýetebâhaun. Şolar diýip iftihar etýärler diýip pygamberler, Eýýuhum ekseru warideten. Haýsy ummaty kärräk bolup şu howzuň başyna suw içmäne adamlar kän geljek, şoňa iftihar etýärler diýe. We pygamber aleyhisselam aýdypdyr ki, men umyt etýän şolaryň hemmesinden beter meniň ummatym howuz içmeden, howzuň başyna içmeden çirim köpden köp kän geler diýip, men şoňa umydym bar diýipdir. Otam şu howzuň ulakanlygynyň hakynda, kiçjikliginiň hakynda-da gürrüň bolupdyr. Ulakanlygy nagadar, kiçejikligi nagadar. O howzuň başynda bar suw içmek bolsaň, ol liwan gerek. Liwandan barahym, sen alyp barahym, howuzdan alyp-da barahym guýjak bolsaň, kündük gerek, kündük bolmasa-da bir küýze ýalak bir saply bir zat gerek. Oň sany nagadar boljak, onda pygamber aýdypdyr ki, Inne fi hawzi minel abarik bi adedi nujumis sema. Meniň howzumda diýipdir, şu asmanyň ýyldyzlaryň haýal, ýyldyzlar ýalak. Ýagny bir gije bolar gap-garaňky, hawa saf, nagadar ýyldyz görünýär asmanda. Şol mygdar ýyldyz bolşy ýalak, şol mygdarda meniň şu howzumda Ýagny bir küýzeleri boljak, dessesi bar, indi kündük ýalak, alyp-da barak hem näme, liwanlary guýmadan çürim, şol mygdar liwanlar ýa küýzeler şoň başynda gurugly boljak diýipdir. Haddesena Muhammed ibn Ismail, haddesena Ýahýa ibn Salih, haddesena Muhammed ibn Muhajir anil Abbasi rahimahumullah an Abi Sullam al-Hubeşi. Abi Sullam al-Hubeşi bir däne sahabalaň biri. Pygamber Hudaý aleyhissalamy öz iki gözi bilen görüpdir. Ýanynda oturypdyr, gürrüňdeş bolupdyr. Onam şi Ebu Sallamul Hubeşi diýen sahaba bi Pygamberimizi gören adam Omar bin Abdülaziz rahmetullahi aleyhiň wagtynda ýaşan adam ýaly. Omar bin Abdülaziz rahmetullahi aleyh Ýaşan ohm ol ýaňky Omary Sani diýerler oňa. Halifeýe musulmanlar bolupdyr saly newedunoýe hijriýe gameride. Çizi der hudude 30 aý hylafat etýär. Şu 30 aý hylafatyň içinde şeýle bir emn emniýet bolupdyr. Şeýle bir bolçulyk bolupdyr ki bir adam ýok zekat almana diýip. Hemme kişi baýypdyr ýani. E şo wagtynda diýipdirler şol owal ol Hulafaýy Umewi bar. Şolar köpden köp adamlara zulm edip ýok ýok maliýatlar zatlar goýup o merlerde zatlarda bärik barahym jens geçirek maliýat goýup millete bir kän bir şikesler getiripdirler. Tejarete bir daraldypdyrlar. Belli belli adam tejaret edip bilýärlemişdir. Omar bin Aziz rahmetullahi aleyh wagty halife bolanda şularyň hemmesini nefes gatdy. Hiç zat gerek ýaşyn diýipdir. Otam oňa diýdiler diýe, ýa Omar diýdiler diýe, sen bu aýtýan zatdan aýyrmaly bolsak, küllen hazyna boşajak. Biz bu bu seň etşiň bilen hökümet edara edip bolmaýar diýdi diýe. O da men näme edeýin diýipdir, haram şu diýipdir. O da şeriagata ters zat diýipdir. Hökümet ýykylsa ýykylsyn, hökümet aýlanmasa aýlanmasyn. Aç gezme bolsa aç gezeýli, hor gezme bolsa hor gezeýli. Ýöne diýipdir, şu dogry däş diýipdir. Hemmesini aýyrdy diýýär. Oşaň aýyrmaklygyna sebäp boldy diýýär. Şu küllen tejardyň gapysy açyldy diýýär. Häki owal näçe baýaga maliýat berip tejaret etýän bolsa, indi hemme adamlar tejaret etmän durdy. Ýol açyldy diýýär. Sen şu wagt Türkiýä gitmeli bolsa, ýa Türkmenistana gitmeli bolsa, ýa Pakistana gitmeli bolsa, ýol açyk bolsa, sen şuny tesewwür et, ýol açyk bolsa. Her kim haladan alyp gaýtýar, haladan äkitýän bolsa, nagadar bolçulyk bolar, nagadar arzanlyk bolar. Nagadar meşagel. Jawan oglanlar üçin dogurlanar. Kitadan barahym halandan äkidip, halandan getirip dursa, nagadar iş dogurlanjak bilýäňmi? Ýa mütäessifane şu girebent haý döwletiyle nagadar zatlary gynansak-da daraň direňe salagly. Omar bin Abdülaziz rahmetullahi aleyh men mowzudan çykmaýyn. Bir ajib bir şahsyýet şu. Ajib bir şahsyýet. Ýani bir ummatyň içinde Allanyň welisi diýip tanalýan adam öljek bolup durka, ol owal şu öz halyfa bola bola, ol awal öz aýdypdyr diýýär. Öz aýdypdyr diýýär, men diýýär beter bir bolan perwaz adamdym diýip aýtýar. Omar bin Abdülaziz rahmetullahi. Beter bolan perwazmyş. O makamdan o makama, o makamdan o makama şu gawdan gawrak bir jaýgah jamaga jamadan aşak bolýan ha. Bu da Allanyň takdyry bolýar. Onam şonda ýaňky şo zamanyň patyşahy wagty ölende, halypa wagt ölende, şonda ýaňky ýerine oturmana adam ýok. Öz oglan uşagyndan. Näme etmeli, ha näme etmeli? Çäreni döküp şuny goýupdyrlar. Onam ol aýtdy diýýär, wagty ki meni indi halypa etdiler. Indi halypadan göwnde magam ýok. Halypadan göwnde magam ýok bolsa näme? Indi maňa jennetden başga zat ýok diýdi. Tenha ýolşy ki men jenneti kast edeýin. Onam şoň mak şoň da bara şu makama ýetjek bolup, jennete ýetjek bolup bara hem kän zatlaryndan el çekdi diýip. Zenanasy barmyşdyk. Bir gowy zenanasy barmyşdyk diýip Allah rahmet etsin menden. Fatyma diýerler. Fatyma binte Abdülmelik. O Fatyma awwal dädesi patyşa da. Dädesi patyşa bola bola otam ol kän gyzyl akdy dädesi oňa. O gyzyllaryň da nirden gelenligi belli däl. Dädesi de bir dogry patyşa dä. Dogry bir Kurana sünnete mutabyk patyşa eden adam dä dädesi. Otam wagty ki patyşalyga ýetende aýalyna aýtdy diýä, ýa şu gyzyllardan geç, ýa menden geçmeli diýdi. O näme diýip? Bir malyň nirden gelenligi belli däl. Onda men sen ýalak adama diýdi, şun ýalak gyzyl, gyzyldan men ýani gyzyly sen gybagyna terjih berjek men diýdi. Bu gyzyl bu gyzyl munça 10 müň barabarda gyzyl bolsa, ondan geçjek ýerini aýtdy diýýär. Şo durşuna gyzyllar bar ýony ýygnap, Beýtülmala goýdular diýýär. Şijire bir öz nowunda bar ahim bir muttagi adam bolup geçen adam. Omar bin Abdülaziz rahmetullahi aleyh. Odam şol näme edipdir? Ýa Abu Sallamul Hubeşiýe adam iberýär ki gitden getiriň şony. Munda ýaranlary şondan barýarlar, ýaňky gatyra münüp, alyp gaýtýarlar. Felemma dehala aleýhi kale ýa emirul mu'minin. Olam ýaňky Ebu Sullamul Hubeşi wagty ki geldi diýe, Omar bin Abdülaziz rahmetullahyň ýanyna, ýa emirul mu'minin, laqad şakka aleýye merkebi el berid diýdi. Meni gatyra münüp getirdiler. Men höwre gaty ýolda horlandym, zähmede galdym, bir daş ýolmuşyk-da. Men gaty zähmede galdym diýdi. Omar bin Abdülaziz rahmetullahi aleýh oňa aýtdy diýýär ki, Ýa Aba Sallam, ma aradtu an eşukka aleýk, men seni zähmete goýjak bolup palan ýerden sen getir diýip aýdamak. Walakin balagani anke hadithun tuhaddithu an Tawbana anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ýöne gürrüň şuň üstüne men şundan üçin sen getir diýip aýtdym. Ki sen Hazret Sawbandan bir hadis eşiden şekilli. O da pygamberden eşidipdir. Sen pygamberiň howzunyň hakynda bir hadis bilýän bolmaly. Men erade etdim, Kenäme fe ahbabtu an tuşafiyani bihi. Men şundan üçin sen getirdim ki şu hadisi sen hut öz agzyndan eşitjegini. Näme eşitdiň sen? Pygamber Hudaý şu Hawzy Kowsaryň hakynda näme diýip aýtdy? Şony maňa aýt diýip aýtdy diýe. Otam şonda ýaňky aýdan isläni şo jogap berdi diýe ki hawa haddateni Tawbanu an Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem Hawa Hazreti Sowban radıyallahu anhu Pygamber Hudaý aleyhisselamdan eşiden hadisini aýtýar. Ki näme diýdi Pygamber aýtdy diýär. Kale hawdi min Adenin ila Ammanil Belka. Meniň howdum diýipdir Pygamber ulakally Aden. Aden ýani Ýemende bir şäher. Otam Ammanil Belka diýen Şamda bir şäher. Ýani Aden Şa, Ýemen bilen Şamyň arasynda bir ulakan bir howuz sen tasawwur et, nägadar ulakan bolmaşy. Ýani iki däne memleketiň arasy Pygamber Hudaýsalamyň şol howze Köwseriniň ulakanlygy boljak. Ma'uhu eşedde beýadan minel leben. Pygamber sallallahu aleyhi suwuny aýtýar. Suw näjire? Onda suwunyň aklygy süýtden ak boljak we ahla minel asal baldan süýji boljak diýdi. Näme suw bolmaşa? Suw boljak, ak suw. O süýjüligi näme? Baldan-da süýji. We akwabuhu adadu nujumis sema, onuň liwanlary, zatlary eýni asmanyň ýyldyzlary ýalak. Men şeribe minhu şerbeten lem ýazma ba'daha abada. Otam her kim şol howzy Köwserden bir içdimi, soňram hiç wagtda susajak ýa diýýär. Ýogsam sen soňram içseň, içjek, Ganmadan çilim içjekkä, keýpden çilim içjek, suwsap içjekkä ýagny. Bir tarap sen şol howzy Köwserden içseň, Soňram sen hiç wagtda suwsajak ýa. Her bir bir içeňde näme? Suwsap içeňak. Belki näme etýärsiň? Keýfini içjek adam ondan soňra. Ondan soňra Pygamberimiz aýtdy diýä, Awwalun nasi wurudan aleý. Awwalin adamlar ki, şu howza Kowsara geljekler. Men Resuly Hudaň ýanyna diýipdirler. Içmeden çirin kim ola? Fukaral muhajirin, garyp muhajirler bar ki Mekgeden zenan, oglan, uşak lar bilen gaýdypdyrlar ýa zenan oglan şonda goýup gaýypdyrlar, ýerini goýup gaýypdyrlar, ýurduny goýup gaýypdyrlar, dükany goýup gaýypdyrlar. Ene ata dogan gardaş hemme goýup gaýypdyrlar. Ola olakam bir Ýagny mujahede edipdirler, olar hamyr gurban edip beripdirler. Şol adamlar garyp muhajirler, indi muhajirleriň içinde baýlar-da bar-da. Garyp muhajirler näme etjekler şol gelip-de mende ebelim bar, ýaňky içmeden çilim diýe geljekge diýip aýtdy. Olar näparum garyplar? Eş-şu'su ru'usen diýipdir pygamberimiz. Saçlary çaşygly boljak. Ed-dunsu siýaben könekleri Köne boljak. Ellezine la yenkihunel mutenaimat. Ol garyplar ike bir gawy gyza barsala, baýyň gyzy, barynda gyz, hoşlukda gezip beren gyza nika etmene barsala, kabul etmeýär olar diýipdir. Garyp adam. Adamlaryň ýanynda erzişi ýok. Hudaý Tagalaň erzişi ýöne göňde. Ve la yuftahu lehum sudat. Biriniň gapyny bir kaksala, zat etsele, kim aý falany gelipdir. Olar-da bar, gapyda olardan üçin asyljak ýa, ýagny adamlaryň arasynda saç çaşygly, Köne köne bir gudaçylyga barsa berjek adamlar dä, we baryp da biriniň gapyny kaksalar da, oňa gapy açyljak adamlar dä, bir bierziş adamlar, emma Allah Tagalaň ýanynda herter erzişerken. Şeýlem hawa, şeýle bir adamlar, ebelin adamlar diýip boljak, ke men Resuly Hudaň ýanynda diýdi pygamberimiz, içmeden çirim geljekler. Indi Hazreti Umar nämäň aýatydy? Umar bin Abdülaziz rahmetullahi aleyh. Ondan bula bolmaýar diýipdir. Näme diýip? Walakinni nekahtul mutanaimat. Men gawy ýerden gyz aldym diýipdir. Pygamber aýtdy diýip, ebbe, olaň olakan gaýgysy näme? Şol kyýamat güni gawy derejeleri ele almaly. Ol patyşalyk anyny gözüni ýumugly ondan. O dünýäni dik gezip ýör. Şu o dünýede behterin makamlary ele getirmeliler bular. Bula bolmaýar diýipdir. Näme diýip? Men nekahtul mutanaimat. Men aňrybaş bir nygmatda Gelen zenanana men aldym. Wa futihat li as-sudud. Mende halyfa, nirek barsam gapyda maňa açylýar, guran gapym açylýar. A sen gelýär diýmekligine adam nazary, halyfa gelýär diýse got bu got, gapy açylyp durýar. Bu näce bolar diýipdir. Nikahtu Fatima bint Abdul Malik. Patyşaň gyzyny men aldym diýipdir. Ýöne bir ýol bar indi diýipdir. Şu şu derejä ýetjek bolýar hany. Näme etmem bilen, gawy zenany aldym men diýipdir. La jarama anni la agsilu ra'si diýipdir. Hatta ýeşhat. Ýol bar, şo magama ýetmeli indi. Indi öz zehnindäki zady aýtýar-da. Ýüregi, şu ýüreginde höwes bar, şoňa ýetmeli. Näme? Onda men munda men saçym ýuwmaly däl bolýan, ta saçym çaşsyn bir mudar diýip. Ondan soňra näme etjek? Wa la agsilu thawbi allazi yali jasadi hatta yettasih. Ondan men şu içki köýnegimde ýuwmaly däl bolýan, ta könelsin diýdi. Indi pygamberimiziň aýdany ol çyn garyplar, muhajirler, çyndan çyndan garyp ýöne köýnek köneltmän gürrüňde, ýöne saçyň marahym Ýumany taş çaşyrmaň gürrüň däl, pygamber başga bir adamlar aýdypdyr. Emma bular şol kyýamatyň derejelerinden gawdan gawy ele getirjek bolup, öz nezerine görä, aý şuny şeýtsem men bolmarmyka, şi şu forma etsem men bolmarmyka diýip, şo gadar bar ahim şola ýol oýnarlar mislik näme üçin? Kyýamatdan üçin. Biz ýol oýnaýas näme üçin? Müşderi känelsin. He? Halk at dakmasyn. Hulasa her näme biz umumy musulmançylyk şu günki gün dünýeki umura bir ýol oýnaýasda. Emma olar ýol oýnarlamışjyk, weleýinki şo ýol zeýif-de bolsa, şu garaz öz ýürek höwäsi bilen şol maksatlary yzarlap barahym ola öz zendegileriniň hoşylaryndan, rahatylaryndan köpden köp näme musulmandan geçipdirler. Onam inşallah taala biz hem näme? Biz hem şularam ölüpdir-de şeýle däm. Bizden bir gün öljek, ölmejek adama ýok. Biz de öljek. Agaç ata mindirseler, Salajan aýtýar, hi, Agaç ata mindirseler, gelmez ýola gönderler. Hala alyp barýarlar kimi? Aman Allah'un alyp barýarlar. Hä, kahun o şawa. Millette ýatyrmady, hemme gyýyk çekip berdi. Şol ahym şu ölüpdir. Dini adyk diýjekler ekendir. Dinlik muň elinden diýjekler ekendir. Şo alyp barýarlar, agaç ata mindirseler, gelmez ýola gönderseler, garaňky gabra inderseler sallajakka da Muhammed ibn Ahun Kerem bir ýerden geljek, o dosty bu geljek, o bu geljek, sallajakka şeýle. Neçek geçer halyň seniň diýe bilýäňmi? Näce geçer ka şoňa? Şo näme bolar ka he? Habar düşer palan kimse ötdi diýip, her güni çagyryp durly bize nobada dursa. Sen şu külli küreý zemini bir iskahy merk hesap etseň, özi şeýle de gatar merk aýlanyp gelip ýör. Oň gapysyna barýar, oň gapysyna barýar, oň gapysyna barýar. Şol aýlanyp gelip ýör. Bizde bir gün şoňa mindirerler. Ýa biz istisna bolardymy gaý? Bizde bir gün mindirerler. Habar düşer palan kimse ötdi diýip, çyrasy söndi diýip, güni batdy diýip. Ha, bu dünýäni goýup ahyrete gitdi diýip, Allah rahmet etsin diýip dargarlar. Daha soň şo bir sadaka bererler, bermerler. E, ogluň gyzyny bir näçe gün sen ýatlar, ýatlamar, ondan soňra ne dargajaklar, men galjak, sen galjak, näme bilen, ämalymyz bilen galjak. Ondan şo taýda inşallah taala dünýeki ugrumyzda musulman dogan halal çörek gazanmaklyga Bir halal çöregi ki biz namazdan alyp galmasyn, öýde bolsak namaz jamatdan alyp galmasyn, o bir halal çöregi ki bizi haram logma mubtala etmesin, özümiz oglanşygymyz inşallah taala bir zähmet çekmek gerek. Şol Allah Taalanyň jennetinde bile ýaşamaklyga zähmet çekmeli. Bu dünýäniň nygmaty hemme töwen kiçjek-de şeýdämi? Şo jenneti ki ýedi gat asman üstüne Allah Taala goýupdyr-a. Şoňa zähmet çekmeli. O nagadar baglyk bossanlyk bolma şeýle. Jennet bilýäňmi? Nagadar owadan ýer bolma şeýle. Akarlary, bilbilleri, gülleri, owadan jaýlary, owadan zenanalary, gül ýaljak oglanlary, halan zadyň iýip, halan zadyň içip, halan, halan zadyň bar diýýär. Elinden tutup oňa bilejek o derýa girip gitme bilýäňmi? Bir gapdalda sen oturýaň, bir gapdalda ol oturýar. Taýmylyň üstünde. He? Şoňa biraz näme gerek? Zähmet gerek. Ne kadar zähmet gerek? Ýarsa geçipdirmi? Ýarsa geçipdirmi? Ýarsyndan ne kän geçipdir bizde ne? Aňyrsy görünip duran ölüm da, şeýdemi? Onuň şu azajyk omra inşallah taala istigamat etmeden çürim hem doga etmeli we hem gawum mejlislerde bolmaklyk özümize lazym tutunmaly. Allah temjem towfik bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullah.